On birlenji jelese Ders-i Hadisi Zadut Talibinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. On dörlenji hadisde heniz dersimiz ştada du. Çün bir açyklanmaly zatlar bar biz hemmejegimizden çürim. Iki zat din diýanatyň öwe gitmekligine çyndan gerekli zat. Molana Muhammed Zekeriýa Kandehlewi rahmetullahi aleýh Fezaili ämal-da ýazypdyr, fezaili sadakat-da ýazypdyr. Ýagny seň şahsy ämallaň bolşy ýalak, şoň gapdalynda başgaky ijtimagyňa, daş-töweregiňe-de galsa sadakat-da bermeklik gerek. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mubarek ynsan, ondan aňyrda mubarek ynsan ýok ynsanyýetde. Emma şo-da mala muhtaç bolup näme diýýär? Bibi Hatyjaň nagadarham malyndan istifade edipdir. Hatyjaň maly maňa peýda berdi diýip. Hezreti Syddygyň mala malynyň maňa peýda berşi ýaly hiç kim maňa peýda berenok diýip. Bar ýok zadyny ygtyýaryna goýupdyr. Her wagtda her zamanda şeýle. Ýagny diýanat öwe gitjek bolsa, yhlasdan soňra öz ämal zatlaryň jaýynda şoň gapdalyndan şo zatlar mal isleýärler. Jeňgi Tebukde Hop Jeňgi Tebuk bir jeňgi kehora kyn jeňmişdi. 700 kilometr Medineden daş almalmyşdyk şohy zatda ýani iki däne Teheran ýalak gitmelimişdik şola. O-da tagryban hawa her düýe üç nefer ilemişdik özi. Her düýe başyna üç nefer nobaty münerlemişdikler. Hatda Pygamber Hudaý salam özi şu barmyşdy. Yani Pygamber Hudaý salam şu da Hazreti Ali radıyallahu anhu O ýene bir sahaba ady şu wagt dilime gelmändu, iç bolup şola-da bar nobaty nobaty münüpdir-de. Onsoň olar Pygamber Hudaý salam nobatynda Pygamber salam düşürmejek bolýarlar-da. Ýa Resulallah sen münä biziň ýerimize. Pygamber Hudaý salam diýipdir, gabylyga gezek galsa men sizden gaby diýipdir. Pyýada ýöremekde gezek galsa diýipdir. O sogaba gezek galsa diýipdir, sogaba muhtaçlyga men-de siz ýaly muhtaç diýipdir. Her haýsy öz nobatyny şeýdip gidipdir. Onsoň şol daş ýola gidip gelinmeklikde hop bir ulakan imtihan bar. Häki hak bilen nahak, ady musulmanlar bilen çyn musulmanlaň saýlanmaly ýeri şo zat. Onsoň şo Sure-i Tobany okaýaňda, ýagny lap şo zady Hudaý Tagala saýlap saýlap äpberipdir munafyklary ýagny. Häki ady musulmanlar bar-a. Saýlap saýlap äpberipdir Hudaý Tagala. Onsoň şo zada bir syry muhlys bendeler barmyşdyk şo sahabalaň arasynda. Onça-da gitjek demişdik ýöne Allaň ýolunda. Ýöne mal ýok, aýagulag ýok, zat ýok, ýer-içer ýok. Ozam Allah tebarek we taala şu sure-i Tawbada kim mugassir, kim mukassyr däl. Ve la alellezine iza ma atawk ýagny ol bir bendelerde günäkärçilik ýok diýýär. Jeňgi Tabukdan galdylar. Iza ma atawka litahmilahum ol wagtyky sen Resulyň ýanyna geldiler, ýa Resuly Huda bize bir sawary ber. Bir aýak-ulag ýok gider ýaly, daş ýol pyýada gidip boljak däl. Ýa Resulallah ber diýip gelipdirler. Kulte ma ejidu ma ahmilukum aleý, sen Resuly Hudada aýtdyň, mende-de zat ýok size berer ýalak. Olam şola tewellew, yzyna öwrüldi diýýär. Yhlaslary bitin. We a'ýunuhum tefizu mined-dem', gözleriniň ýaşyny döküp gitdiler diýýär. Nämeden çürim? Yhlaslary bitin, giderleri gelýärler, ýöne mal ýok, näme etip gitmeli, gidip başarman boldy. Ine şu taýdan ýany etjek bolýanym, şu din diýanet hemişe öňe gitjek bolsa, serfen yhlas bilen bolanak. Bir adam özi muhlys bolup gelse, ol Hudaý tebarek we taala oňa maliý-de kömek berýän tapar. Ýöne şu ikisi bile bolmaly. Ýogsam hiç wagtda din diýanet bar hem öňe ösmeýär. Sen şu wagt namaz okasa metjit biljek ýatar şu wagt. Sen şoňa nädip kömek gerek bolýar? O gerek, o gerek, bu gerek, şu gerek, nägadar harç-harajat gerek bolýar bilýäňmi? Şu zatlar hemişe ikisi bilelikde gerek bolýar. Şo taýdan Mowlana rahmetullahi aleý Fezaili Amal ýazypdyr, şoň gapdalynda Fezaili Sadakat ýazypdyr. Ýagny amalyňyz gaýym bolsun ýazak, malyň da ştada gürrüň bar. Allah tebarek we taala amala aýtşy ýalak, malyny aýtypdyr gapdalynda. Namaz oky diýşi ýalak, zekaty bile getiripdir şoň. Ýagny umumy surat, umumy suratynda namaz bilen zekat Kuranda bir gelýär. Ýagny sen namazyň gaýym bolşuň ýalak, maliýe harçlygyň üstünde-de gaýym bolmaklyk gerek. Allah tebarek we taala Rabbymyzyň şuň hakynda aýdan gürrüňi, Men zellezî yukrizullaha karzan hasanan feyudâifehu lehu az'âfen kesîre Wallahu yakbidu we yebsutu we ileyhi turja'un. Allah taala ştada maňa karz beriň diýipdir. Men zellezî yukrizullaha karzan hasana kim ol bir adamy ki Allah Taala karz berse, Garz-y niku diýýär. Garz diýenleri, o-da sen şo-şo birine garz bereňde, şo tarap saňa iki zady öwrüp berýär. Bir-ä senden memnun bolýar, teşekkür etýär, şony öwrüp berýär saňa. Ýürekden memnun bolýar, razy bolýar. Oky jaýynda, ol kalby zat. Şony saňa öwrüp berýär, geljekde-de başarsa-da o-da saňa ýagşylyk etjekden. Hulasa, o-da başarsa saňa karz berjek. Hulasa sen benähbi toýuňa kömekleşjek, ýasyňa kömekleşjek. Şoňa men bir bir şoňa kömekleşjek, şu häkiň ýerini doldurjak bolýar. Indi Allah tebarek we taala ştada maňa karz ber diýipdir. Hudaý taala saňa Allah taala karz berende, karz bermeden menzur näme? Harz etmeli Allahyň ýolunda. Karz berende Hudaý taala iki zat berýär saňa. Bir-ä şoň sogabyny berýär, set berse diý. O razylyk jaýynda sogabyny-da berýär we şoň bedelini ýene dünýede doldurýar, ahyretde-de doldurýar. Şo taýda Hudaý taala şoňa karz diýipdir diý. Men zellezî yugrizullâhe karzan hasena, Kim ol bir adam ýa zenany ki Allaha karz berse, karzy hasen berse, ýagny yhlas bilen berse, öwrüläp barha oňa dil ýok, kep ýetirmek ýok, minnet goýmak ýok. Şeýle bir adam karz berse näme etjek Allah Taala? Feyudâifehu lehu azâfen kesîrâ. Allah Taala näçe barabar etjek beripdir oňa. Näçe barabar şoňkyny Allah teberek we teala artdyrjak hem dünýede ahyratda. O näme diýip? Wallahu ýakbidu we ýebsut günüň şu daryň diriňi salýany Allah Taala, giňişligi salýany Allah Taala. We ileýhi turjaun şol Allaha garşy siz öwrüp eltilersiňiz diýip. Hem malyňa garra bolup, ferib iýip aldanma. Bar ýoguny eltipjekde şeýle, onuň yzynda näme galjak, mal galjak otada Ýeri defde bar ahym, dyzyňa uranyň peýdasy ýok, haýt bermelmişdik diýip bilýäň. Wagtyka şu aýat indi diýýär, Hezreti Ebu Dahdah razyýallahu anhu, ulakan sahabalaryň biri geldi, Ýa Resulallah, Allah Taala bizden garz isleýär diýdi. Pygamberimiz bişek diýdi. Garz isleýär o. Ony eliň ber diýdi. Pygamberimiz elini uzatdy diýýär. Pygamberimiz elinden tutdy diýýär. Äht baglaşjak bolýar. Ýa Resulallah, Men saňa söz berýän diýdi, bagym bar diýdi. 600 däne hurma barmyş içinde. Hesap etsin, 600 däne hurma bar, o näçe hektar bolmaly? Şuň hemmesini men Alla karz berdim diýdi. Onda barakanam diýýär, zenanasy şoň içinde ýaşaýarmyş, özleri bagjada, näme indi bir kümeçik bardyr, öýjagaz bardyr. Bärden gygyryp, zenanasy gygyrtýar. Aýal, çyk daşaryk, näme? Bagy men Allaň ýoluna karz berdim diýdi. Oňa-da çyk gaýt diýdi, kepsiz gürrüňsiz. Soňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şo bagy ýetimleň arasyna paýlapdyr diýdi. Onsoň şo taýdan marahym, ýagny çyndan biz öz zendigiňden peýda görmeli, Ve la tense nasibeke mined-dunýa. Allah Taala Garunyň dastanynda Garunyň daş-töweregindäkiler diýipdir oňa sen dünýeden öz paýyňy ýatdan çykarma. Sen dünýeden paýyň näme? Sen şu wagt tamam saňa 100 milliard berildi-de. Onda sen şu dünýeden seň paýyň näme? Bir-ä sen şony iýýärsiň, bir-de geýýärsiň, bir-de sen öňünden iberýärsiň. Şu galany onuň munuňky. Ýani biziň paýymyz şo. Oşa taýda şondan mahrum bolan bolýar. Sen şu gün men görýän-de bäzin jamada görseň malahym bir şun ýaljak oglandan şimdi öý salyp ýa, bir zat edip ýa. Ýumruk ýaly oglany öý neýlesin, o geljekde galjagy belli däl. Bir. Galyp-da abat boljagy-da belli däl. Gelen bilen gelin bilen oňuşyp gezjegi-de belli däl. A sen näme boljagy belli däl. A sen öz galjagyň belli däl. Haçan gitjegiň belli däl. Ýumruk ýaly oglany ol-okon jaý salyp goýup bir zat edip, Olara pikir etmeli däl diýen gürrüň ýok. Ýöne şu zatlar bir gerekýär harçlar. Şony aýandaň näme boljagy belli. Sen wagty geçen şu wagt baryň, tawanaýyň ma, sen şuny öňünden başardygyňa görä, Hudaý üçin baryň öňünden ibermeklik ýagny özüňe peýdalanmakdyr. Onsoň wagty aýaty Kuran indi diýýär, Allah tebarek we taala men jaa bil hasene felehu aşru emsaliha her kim bir gowulyk bilen gelse, şoňa Allah taala 10 barabar sogap berjek diýip. Men amile bil hasene diýmekdir Allah Taala. Her kim bir gowulyk etse, Allah Taala on barabar sogap bar diýmekdir ştada. Men jaa bil hasene. Her kim bir gowulyk bilen gelse diýe. Ýani şun sag-aman eltmede gürrüň bar. Sen yhlas bilen hem sen mal sadaka berýäň, gürrüň berýäň. Haýsy bir ýagşylyk etýäň, erteki gün sen minnet goýsaň, ezýet eşitseň, ýa yzyňa dolansaň, şu amallaň Hudaý saklasyn näme diýýär? Batyl bolýar. Onsoň şu zaýda Allah tebarek we näme diýipdir? Men jaa bil hasene, her kim bir gowulyk bilen gelse. Şuny sag-aman şeýläk aşyrmada gürrüň. O hem näme etjek ýa Allah? Felehu aşru emsaliha. Allah Taala men şoňa 10 barabar sogap berjek diýipdir. Wagty işki aýat inende Pygamber Hudaý aleyhisselam ummatyň sogabyny az gördi diýýär. Ýa Allah, fakat on barabar azajyk omur bar bu ummatda. Geçen ummatlar müň ýaşapdyr, 1500 ýaşapdyr, 700 ýaşapdyr. Oglanjyklar ýaş öldi diýende 200 ýyl, 300 ýyl ýaşap ölermişdik. On barabar Allah Pygamberimiz şunda şunda az gördi diýe. Olam Allah tebarek we taala Pygamberimiz doga etdi. Ýa Allah meň ummatymyň sogabyny artdyr. Ýaňky aýat indi diýe. Men zellezî yugridullaha karzan hasana feyudâifehu lehu az'afen kesîra. Allaň ýoluna harç etýän adamlara Allah Taala näçe barabar berjek diýdi. Pygamber Hudaý aleyhissalam ýene doga etdi. Ýa Allah meň ummatymyň sogabyny artdyr. Allah Taala ýene aýat inderdi diýýär. Meselul-lezine yunfikune fi sebilillah. Ol bir adamlaň mesaly, ýa şoň sogabynyň mesaly. Nagadar sen Allaň ýoluna bereňde, şoň sogaby nagadar boljak. Meselul-lezine yunfikune fi sebilillah kemeseli habbe. Bir tümeniň bir däne ýalak diýipdir Allah Taala. Enbetet seb'a senabil. Sen şo bir dänäň bir tümen bolsa, Şol ýedi däne hoşa gögerýär diýýär şondan. Fi kulli sumbuletin mi'atu habba. Her hoşada-da 100 däne bar diýýär. Näçe boldy? 700 boldy. Şeýle dälmi? Ohm wagty şu aýat inenden soňra Allah tebarek we taaladan Pygamber sallam ýene mundan-da ezafarak diledi. Ýa Allah, mundan-da meň ummatym känat sogabyny diýip Allah tebarek we taaladan Allah taala dilände Pygamber Hudaý aleyhisselam Allah tebarek we taala innema yuwaffas sabirun ecrahum Bi gaýri hisap diýipdir. Bidun hesap, sen hesapsyz Allahyň ýolunda sabyr etýänlere, nefsiň bahylçylygynyň öňünde sabyr edip-de, Allahny razy etjek bolup, özi kynçylykda bolsa-da, Allah ýolunda berýän adamlara bir bihesap sogap berjek diýip diýýär. Şeýdip Pygamber Hudaý salamy Allah tebarek we taala razy edipdir ýa. Ondan şo taýdan hadysda gelýär, perişde gygyrýar diýýär, kim ol bir adam eke şu gün gar bersin, ertir oň ýerine ebezini kamyl alsyn diýip aýtýar. Ýagny Pygamber Hudaý sallam gasam içip aýdypdyr, Kimiň gasam içip aýtýan mal bermekden azalmaýar. Şu malyň nagadar şu bermekligi öwrenseň, öz tawanaýyňa görä Allah tebarek we şoňy hem bu dünýede, hem o dünýe ýerini doldurjak. Başga bir hadysda gelipdir ki, Allah tebarek we taala aýtýar diýýär ki, eý adamzadyň ogly, sen öz hazynaňy meň ýanymda amanat goý ki, onda hiç ýanmak-da ýok, gark bolmak-da ýok, hiç zat-da ýok. We men şony saňa şeýle bir wagtda öwrüp bererin, Ki sen şoňa bar ahim gaty bir muhtaç bolsaň. O nirede bilýäňmi? Ol o dünýede boljak. Onsoň şu taýdan Allah tebarek we taalaň tergip berşi ýaly Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de mübarek sözlerinde şu ummatyny gaty-gaty tabşyrypdyr. Hadisde gelýär. Kale rajulun bir sorady diýýär, Ýa Resulallah, eýýus sadakati a'zamu ejra? Haýsy sadakaň sogaby kän diýipdir. Togap, togap gazanjak bolýar. Şu sadakalaryň içinde haýsy sadakaň sogaby beterkä? Pygamberimiz aýtdy diýýär, "En tasaddaka we ente sahihun şahihun." Sen sadaka ber, şeýle bir ýagdaýda ki, sen janyň sag, şahihun, nefsiňde bahyl, beresinde gelip duranak. Tahşal fakra, garyplykdan-da gorkýaň, özüme-de gerek bolsa bolamaly. We ta'mulul gina, baýlygy-da sen umydwar, baýjak-da bolup ýarsyň. Ve la tumhil hatta iza belagatil hulkum. Pygamberimiz diýýär, şu gadar muhlet-de berme, gijä goýma. Ki jan karkara geler, onsoň bula kultu li falanin koza, keza we li fulanin keza. We kad kana li fulan. Bula palanyňky, ony palanyňa ber, ony metjide ber, ony köprä ber, o palanyň ogly öljek bolup, onuňa ber, oňa ber. Hany o palanyňkyny bolugula diýýär. Ýene sadaka berjek bolsaň, sahihun, şahihun, janyň sag, keýpiň kök, nefsiň-de şoňa ters, özüň garyplykdan gorkup dursuň, baýlygyda umydwar bolup ýaşap gezipýärsiň, işläp gezipýärsiň, şeýle bir ýagdaýda barahym Pygamber aleyhissalam näme etmek gerek? Sadaka bermeklige teşwik edipdir. Hadysda gelýär, bir adam birçe tümen, men tümene urýan derhem diýipdir tabi. Bir tümen sadaka bersin. Jany sag, keýpi kök wagt. Öljek wagtynda 100 tümen sadaka bersin. Bir adam 1000 tümen berýär, öljek wagtynda 100 müň tümen berýär. Bir adam 100 müň tümen berýär, öljek wagtynda näme edýär? 1 million berýär. Şul adamyň diriliginde bir tümen sadaka bereniň öljek wagtynda 100 tümen berenden şoň sogap kän diýip berip ýagmur Hudaý salam. Ondan şo taýdan şony gijä goýmalylar den şo suratynda. O Pygamber Hudaý salam ýene başga hadysynda aýtýar, mesal beripdir. Ol bir adam iki öljek boldy sadaka berýär. Gadypdyr, ulaşypdyr, aýaňysy görnüpdi. Oňa berýär, muňa berýär, oňa meňe. Öljek bolup beren adamyň sadaka berýänini eýni bir adam diýipdir, iýipdir, iýipdir, doýupdyr. Tekmil doýupdyr, falança men senden muny ýaga. Eýni şuny ýalak bolup bi erzeş diýipdir. Öljek bolup durkan sadakasy sogaby ýok, oň sogaby bar ki, oň gürrüňi ýok. Emma ol erzeş ki otada bar, Ol onda näme? Şo suratam ýok. Şo taýda inşallah özümiz, hanabadamyz şi Allah Taalanyň ýoluna harç etmekligi çyndan öwrenmeklik gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.